Hormatly illeşler. Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Türkmen Gaz Üçinçilik Birleşigi sizi TV gaz bilen bagly dörep biläjek dürli hilakçyliklerden gorumakly üçin şulary ýatlady. Ýaşaýyş edara jaýlaryna gaz bilen işleýän enzamlaryň oturdulan otogynyň penjiresine otogyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözü bolmaly. Gaz ýakmak üçin öňürti otly çöpi ýakyp, onu gaz ýanýan ojagyny eltmeli. Diňe şondan soň ýüzüne gerek nurwat açmaly. Muny tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Niýetlenmedik maksatlar üçin ýa-da öýüň içini gyzdyrmak ýaly ýagdaýlarda gaz enzamlaryny ulanmak gadagan edilýär. Düzgün bozulsa, adamyň saglygyna we janyna howp salýar. Gazyň sızmaklygyny diňe sawun köpürjegi bilen anyklamak bolar. Merkezi ýyladyş ulgamly köp katly ýaşaýyş jaýlaryna gaz bilen ýyladylýan enzamlardan peýdalanmak düýbünden gadagan edilýär. Gazyň ýysy duýulandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly 04 belge habar berip, gaz enzamy ulanylandan soň gaz geçirjiginiň nurwatyny hökman ýapmaly. Otogyň içinde gazyň ýysy duýulanma, gazyň sızmasyny ýüze çykarmak üçin açyk otdan peýdalanmak gadagan edilýär. Açyk ot bilen baharlansa partlama ýa-da ýangyn emele gelip bilýär. Gaz enzamlary gurnalan otoglarda ýatmak, gynjalmak gadagan edilýär. Yanan gazyň galandysy siziň zäherlenmeňize sebäp bolup biler. Gaz enzamlaryň beceriş awatlaýyş işlerini öz başdak geçirmek gadagan. Egerde talap bozulsa, bet bagtçylyga getirip bilýänligini ýatdan çykarmalydyr. Gaz enzamlaryny iş ýagdaýyna gözewçiliksiz galdyrmak we gaz enzamynyň ojagynyň üstüne sowuklugyň dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Sowukluk dökülende gaz ojagyna ýanýan od öçüp, gazyň otoga ýaýramagy howply ýagdaýlary döretmek mümkin. Mehriban watandaşlar, döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýanyňyzy tygşyýtly we howpsuz olanaly.